Salam dostlar kanalyma hoş geldiňiz. Bugün size Pälwan Halmyratowdan Soltanym atly aýdym akordyny görkezdim. Akord zapisde originalynda perewordan gidýär arpejden. Arpejden gidýär. Onam şeýle bu ýerden görkezeyim. Ritmi Video gördüňiz ýaran bolsa kanala agza bolmagy we laýk goýmagy ýatdan çykarmaň. Mundan soňky wideolarda haýsy aýdymyň akordyny görmegi isleseňiz hökman aşakda belläp geçiň. Mundan soň wideolarda görüşýänçäk hoş sag boluň.